Bir durkunna saklanmak diňe ýokardaky haqa degişli. Galan zatlar wagtyň we döwrüň geçmegi bilen üýtgäp durýar. Wagtyň we döwrüň geçmegi bilen türkmen toýlaryna nähil ara tapawutlyklar bolduka. Geliň bularyň bilýänlerimizden bellek geçeliň. Eger siziň bilýänleriniz bar bolsa, kommentariýalarda bellek geçiň. Öňkü döwürde toý başlamanka toýuň beýemçisi ýagny toý başlyk bilenilýär. Häzirki döwürde muny toý hyzmatlary öz üstüne alýar. Toýuň ähli hyzmatlar diýen ýaly naharlar, salatlar we beýleki zerurlyklaryň ählisyni toý eýleri we olaryň goňşy golanlary, garnaşlar tarapyndan ýerine ýetirilýär. Häzirki döwürde bolsa bu işleriň ählisyni toý hyzmatlary ýerine ýetirýär. Ýene-de bir zat, toýda iň esas zatlaryň biri ýagny çaý gaýnatmak ýürüýte bir adamyň üstüne ýüklenilýär. Häzirki döwürde bolsa muny 20 litrlik çaýnekler tarapyndan amala asyrylýar. 2000-nji ýyllarda toýda goýulýan salatlaryň ählis diýen ýaly ullakan gülüň ýapragyna goýulýardy. Häzirki döwürde bolsa ýöne-möne tarelka köp adam kanagada medenok. 2000-nji ýyla çenli göz degmesin diýip toýuň ähli dowamynda geliniň ýüzi ýapyk durupdyr. Häzirki döwürde bolsa käbir gelinleriň geýnişini görüp köp adam öz gözüni ýapyk gezýär. Öňkü ýyllarda kameraçylar toýuň gyzykly pursatlaryny döňdürip alan bolsalar, häzirki döwürde bolsa toýuň gyzykly pursat diýip doňýanlar alýarlar. Öňkü döwrüň bagşylary ýany bilen blokçyny, depçyny, tüýdükçyni getirýän bolsa, häzirki döwrüň bagşysy ýany bilen iPadyny getirýär. Toýda tans edýänlere päsgelçilik döretmezlik maksady bilen eli çöplü daý tarapyndan çağalara gözegçilik edilýär. Häzirki döwürde bolsa bulary ýürüýte klowunlaryň we myşgajyklaryň üstü bilen güýmenilýär. Toýuň garasynda bazar edilýän çigitçi daýdalar bolup, häzirki döwürde bularyň wezipesini toý hyzmatlaryna değişdi bolan barmenler tarapyndan amala asyrylýar.